Salam, hormatly adamlar, şuna da bir cevap vereyim. Dogzaq satın alan Şeyh Bahaveddin yine bir dogzaq var, habardar bolun. Şu tetlerler näme mani berýär, üçünji ýyly soraw berýän, jogap berýän, bilmeseň bilemok diýdi, nesip bolsa diýmedi. Dostum, dogry düşün. Men bir blogerde ulaqluğun bir internet platformada oturamak. Boşrak wagtym, şolar ýaly atlary bir näme diýen adamlar bilsin we bilmeýänler. Inni habardar bolan goşgysynda ba dünýä gelenlerin gitmegi gerek. Hatta köp müminler habardar bolan. Dogzaq satyn alan Şeyh Bahaveddin ýene bir dogzaq bar habardar bolan. Bärde dogzaq satyn alan gönümanida satyn alýar Bahaveddin. Inni şoň bir rawaýat bar. Şo barada da aýdyp berin. Näme satyn alýar, näme sebäpden beýle diýilen. Şeyh Bahaveddin ol bir Allah'ın söýen bendeleriniň biri pir bolan adam. Pir Brunol tahya diýýarlar, tahya dikmäne başlaýar. İnnäni eline alanny 100 gezek Bismillahirrahmanirrahim diýip innäni dörtýän eken. Her gezek dörtýänden dörtmeden ýok 100 gezek Bismillahirrahmanirrahim diýän eken. 100 gezek diýär, bir gezek dörtýär. Endi 100 gezek gaýtaly 2 gezek. Şeýdip 7 ýylda bir tahyany dikip diýnýär. 7 ýylda. Muň adamyny görüp Allah Taala perişleriň birini adam sypatyny alyp şu tahyan satyn alyp gelşondan diýip uğradyar ýere. Perişde Pir Bahaveddiniň ýanyna gelip tahyany satmagyny soraýar. Olam sen güýjüň ýetermi diýip jogap berýär. Aýt ýeter, näme ýetmänise 7 san dogdaga çalyşyk şu tahyany. Ony eşden perişde ýene Allah Taala huduryna barýar. Allah Taala eýen bilýär. Piriň näme üçin beýdiýänini, sebäbi dogda kapylaryny ýapdyrjak bolýar. Dogdaga alyp Anna perişden yeni izin uğradı. Men pirimiň azar ýerde galmasyn. Şonu barda 6 dogdaga çalyşyp gaýtdy. Şu tahyan al 6 dogdaga çalyşyp gaýtdy. Şu sebäpden perişde yeni gelýärdi. 6 dogdaga çalyşyp gaýdy. Şoň üçin 6 dogdaga satyn aldygy bolýar. Yine bir dogdag bar habardar bolun diýen. 6 dogdagyň kapysyny ýapan adam Pir Bahaveddin şolar ýaly. Bu adam bolan Allah Taala'dan dilep 6 dogdagy ýapdyran ýene bir dogdag bar habardar bolun şu sebäpden bir dogdagam bar kapysy açyk 6 dogdag ýapak. Şoň üçin ähli musulman doganlarymyza jennet arzu edýän dinläň üçin sag bolun.